Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnüligi gepleşigimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Sähra. Aşgabatyň häkimetleri geçen ýylyň oktýabrynda ýaşaýyş meýdany üçin tölegleriň gymmatladylandygyny aýdyp, raýatlardan noýabr we dekabr aýlary üçin goşmaça tölegleri talap edýärler. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, şu ýepdäniň başyndan bäri şäheriň öý dolandyryş edaralarynyň resmiýetleri ýaşaýjylaryň öýlerine jaň edip, 1 fevral çenli bu goşmaça tölegler tölenmese, onuň üstüne her gün 0,3% möçberde jerimäniň münjekdigini duýdurýarlar. Ýaşaýjylary şeýle jerimäniň şuň tapylanýan dälligini eýsem Türkmenistanyň administrativ kodeksi diýilen kanunçylygyny şeýle radyň gözüňde tutulýanlygyny adamlara aýdypdyrlar. O goşmasy jerimede her gün galýa, meselem aýdaly 55 kvadrat metr meýdanly jaýy, şol goşmasy tölegi her aýyna 31 manatdan kesiplenip. Meselem noýabr aýy üçin 31 manat, dekabr aýy üçin 31 manat, jem 62 manat. Şu 62 manat minniyet, keýindir, şoň üstüne minniyet. Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Ýatlap geçdik 2017-nji ýylyň 9-10 oktýabrynda geçirilen ýaşullar maslahatynda ilata mut berilýän ýeňillikler ýatyrylyp, öňden tölegli bolan hyzmatlar hem telimese ýokurlanypdy. Şonda bir aýda 1,4 metr ýaşaýyş meýdany üçin tölegler 12 teňeden 60 teňe ýokurlandyrylyp, bu karar 1 noýabrdan güýje giripdi. Belläp geçdik şu günler raýatlardan goşmaça töleglerden ýaşaýyş meýdany üçin däl, eýsem saglyk ähtiýaçlandyryş pasportlary üçin hem talap edilýär. Bu goşmaça tölegler tölemedikleri 2018-nji ýyl üçin saglyk ähtiýaçlandyryş tölegleriniň kabul edilmejekdigi duýdurulýar. 7 manat 50 teňäni öňkü ýyllardakiden artykmyş tölemeli adamlar. Şo tölegleriňde noýabr, dekabr aýlarynda töleglerini tölemeden, onu täwel üçin bu notlar ýa-ni tölegler kabul edilmeýär. Şo wagtlardan ýüze gurýarlar. Dip Bugaýew bu ýagdaýy baştan geçiren ençime adama salgylanyp gurrun berdi. Paýtagtda ýaşaýyş meýdany üçin goşmaça tölegler tölenmese, onuň üstüne jerimäniň münjekdigi barada ýaýran habardan soň şäherdäki bank şahamçalarynyň öňünde uzy nowatlaryň emele gelendigi hem aýdylýar. Şol şahamçalarda da hersinde bolup bilse ýekede pencere işleýär. Olum meselem aýdylmy Türkmenistan bankynyň Mirbirdäki şahamçasy, şu şahamçalary da Edil Suriýeden 60'dan owrak adam nowata durdy. Sagat orlar töweregi. Dip Bugaýew bank şahamçalarynda goşmaça tölegleri kabul edýän beýleki penjireleriň ýapyk durandygyny aýtdy. Galy berse dol Türkmenistan bankynyň 10 ýyl awadançylyk köçesiniň urunaky şahamçasynda da, Senat bankyň Ozhan köçesiniň urunaky şahamçasynda da şeýle ýagdaýyň gaýtalanýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Deňeşdirme üçin aýtsak, 2014-nji ýylda ýaşaýyş jaýynyň ulanylýan meýdany 55 kvadrat metr deň bolan ýaşaýjylar her ýylda 15 manat töleýärdiler. 2015-2017-nji ýyllar aralygynda bu töleg 145 manata deň bolup, 2018-nji ýylda 400 manat 40 teňe diýilip kesitlendi. 2014-nji ýylda işlemeýän bir raýat saglyk ähtiýaçlandyryş pasportu üçin her aýyna 1 manat. 2015-nji 2017-nji ýyllarda 15 manat tölen bolsa, bu töleg 2018-nji ýylda 22 manat 50 teňe barabar edildi. Azatlyň yerli çeşmeler bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň onlarçasy durmuş ýaşaýyş şertleriniň barha gymmatlaýandygyny, ýöne alýan aýlyklarynyň bazar sebedine gabat gelmeýändigini aýdyp, tölegleriň gymmatlamagy bilen hassa çykymsyz ýagdaýlary başdan geçirýän we olary tölemekde kynçylyk çekýändiklerini aýdýarlar. Türkmenistanda ilata mut berilýän ýeňillikleriň ýatyrylmagy we ýaşaýyş jaý tölegleriniň gymmatlamagy ýurtda ykdysady krizisiň dowam edýändigi aýdylýan. Büdjet işgärleriniň köpçülikleýin işden boşadylýan, aýlyklaryň köplenç wagtynda berilmeýän, bankomatlarda nagd puluň ýetmezçilik edýän we dollaryň gara bazardaky narhynyň 12 manada ýeten döwründe bolup geçýär. Türkmen mediasynda ýokardaky meseleler dogrusynda ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Munyň tersine ýurdun bede wady bilen ösýändigi, raýatlaryň bagtyarlyk zamanasynda ýaşaýandygy barada ýygyderli maglumat berilýär. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki tahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz.
Bu sosial ulgamda köp sany türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosu bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşulun. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen meni ýoksan Nurban. Türkmenistanyň şu ýylyň 24-nji ýanwaryndan 22-nji fevralyna çenli aralykda mejlisiň 6-njy çağrylşynyň deputatlarynyň welayet, etrap, şäher halk maslahatynyň we geňeşleriň agdalarynyň saýlawlaryny dalaşgärler hödürlenär. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy bu maglumaty Türkmenistanyň saýlawlary we salasalyşlyklary geçirmek baradaky merkezi topara salgylanyp ýaýratdy. Saýlawlarda Demokratik Partiýa bilen bir hatarda senagatçylar we telekeçiler, agrar partiýalar ýaly täze syýasy uramalaryň wekilleri hem dalaşgärlik eder diýip resmi habarda bellenilýär. Mundan başga saýlawlaryň giň bäýatleşik esasynda geçiriljekdigi, ses berişligi gözegçilik üçin halkara uramalarynyň syýynçylarynyň gatnaşjakdygy aýdylýar. Tapawutlyary öňde duran parlament saýlawlaryna täzeden döredilýän halk maslahatynyň merkezi geňeşiniň ýürüýte wekilleri hem saýlanmaly. Olar jemi 240 wekil bolmaly. Ýagny her welayatdan 40, Aşgabat şäherinden hem 40 wekil saýlanmaly. Ma'lum bolşýar Türkmenistanda geçen ýyl geçirilen ýaşullar maslahatyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow odal ýatyran halk maslahatyny dikeltmek we oňa haskan ygtyýarlyk bermek pikirini öňe sürdi. Elbetde häzirlikçe halk maslahaty barada ýürüýte kanuny ýok. Emma şeýle kanunyň mart aýyna kabul edilmegine, netijede öňkü ýyllaryň tejribesinden çen tutulsa, halk maslahatynyň parlamentden hem ýokarda durýan gurama bolmagyna garaşylýar. Gepin gerdisine aýdylsa, Berdimuhammedowyň prezident bolandan soň ýatyran halk maslahatynyň agdalary 1999-njy ýylda Niýazowyň ömürlük prezident bolmagyna ses beripdiler. Sonra 25-nji Sanjar wakasy bilen baglykda ölüm jazasynyň dikeldilmegine çagyrypdylar. Azatlygyň ýerli çeşmeleriniň maglumatyna görä saýlawlara taýýarlyk eýen başlandy. Ýagny mektep muallimlerini, maşgala lukmanlaryny we beýlek aň bilim edaralarynyň işgärlerini özlerine golay uçaşlyklarda ses berjek saýlawçylaryň sanyny düzmek tapşyryldy. Olar ses berjekleriň 85-90% golaýynyň sanyny düzdiler. Innolara fevralyň başky 10 günlüğüne çenli ilkinji gezek saýlaw gatnaşan adamlaryň aýratyn sanyny düzmek tapşyryldy diýip ýerli çeşmeler habar berdi. Emma ýerli synçylar halkyň ýa-da ses bermeli ilatyň saýlawlara garaýşyny görnüp duran üýtgeşmäniň duýulmaýanlygyny, adamlaryň bu saýlawlara beýpark garaýanlyklaryny belleýärler. Saýlawlara bolan anam Türkmenistanlylarda Sowet ýyllaryna gaçdy. Eseriň dargamagynyň öň ýanyna Türkmenistan eseriniň ýokary sowetine halk deputatlar saýlandy. Soň olar garaşsyzlyk döwrüne işledi we halk wekilleri diýilýänlere bolan anam şol ýyllardan gaçdy diýip adynyň aýdylmalygyny soran 65 ýaşly Aşgabatly saýlawçy aýtdy. Sebäbi olaryň içinde bolup bilse 6-7 sany halkyň wagwary meselesini gozgaýan deputat bardy. Indi şolar ýaly bir deputat hem ýok diýip Azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Saýlawçylaryň käbiri şol döwürde Türkmen telewizionynyň parlament sagat diýen ýürüýte gepleşiginiň olanyny hepde bir ýa aýda 2 gezek parlamentiň iş hakyna bir sagatlyk gepleşik berilendigi, emma şeýle derejedäki açyklygyň hem ýatyp galanlygyny görüň berdi. Parlamentiň işi wagtdaky dymyşlyk ýazgy Amanmurat Bugaýewiň sözlerine görä 7-8 ýyllykda döwlet başçyny mejlisiň bir sessiýasyna gatnaşanyna bir gezek bozuldy. Şonu prezident, egerde men siz saýlan saýlawçy bolan bolsam, sizi öz deputatlyk gorşlaryny ýerine ýetirmeýän deputatlar hökmüne ýygyňyza çagyrmak hakynaky meseleni gozgardym diýip deputatlaryň işini ören tankydy baha berdi. Bu deputatlar hakyna resmi derejede açyk aýdylan ilkinji şeýle söz boldy. Emma ýygyna çagyrılan deputat bolmady diýip Amanmurat Bugaýew Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmenistanyň şu wagtda şenlik garaşsyz halkara synçylar tarapyndan azat we adalatly diýilip baha berilen saýlaw geçirilmedi. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atsyl we gepleşiklerine dowam etdirýär. Ilatyň ýaşap oturan jaýlarynyň ýumurlyp, parahat ýedi kiçik tarapçasyna mejburi göçürilip getirilene bar ýok 5 ýyl wagt geçdi. 5 ýylyň dowamynda parahat ýedi durop bir kiçik tarapçasynyň 19-njy hem 20-nji jaýlaryna gelen agy suw we lagym turbalarynyň bir näçe gezek ýarylyp, olaryň gaýta-gaýtadan täzelenýändigi aýdylýar. Aşgabatdagy suw edaratynyň işgärleriniň ýerine ýetirýän işlerini näme sebäpden uzaga gitmän gaýtadan täzelemeli bolýandygyna bu jaýlarda ýaşaýan ýaşaýjylar düşünmeýändiklerini aýdýarlar.
Emma bir zat düşnükli, turbalar yarılıp, olary täzeleme üçin gazyw işleri geçirilýär. Gazyw işlerini geçirmek üçin, soňra turbalar üçin gazylan çukurlar tekillemek üçin tehnikalar ulanylýar. Agyr tehnikalaryň sesinden uzaklygyň öýüň içinde demdiňç almaga rahatlyk ýok diýip, bu jaýlaryň ýaşaýjylarynyň berisi sona aýdýar. Sonanyň aýtmagyna görä, şeýleň 15-nji ýanwary gün hem şeýle gazyw işleri geçirilipdir. Emma bary ýok, bir hepdeden bu işler gaýtalanyp edilip başlanypdyr. Jaýlaryň öňüniň gadylmagy bilen jaýlara girip çykan ýaşaýjylar hem bir rahat bolýarlar. Mektebe gatnaýan ýaş çağlar üçin bolsa tehnikalaryň işläp durmagy, çukurlaryň gadylyp onuň içinde işgärleriň iş geçirip ýörmekleri bolsa bir hedirlik ýaly. Mektepden gaýdyp gelen çağlaryň öýe girmän çukurlaryň arasynda oýnap ýörelleri hem bar diýip, sona gadylýan çukurlaryň çağlar üçin howply ýagdaýlar döredýändigini hem sözüne goşýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, bu işler geçirilýän wagtda jaýlarda suw hem kesilip, bir näçe sagatlap ýaşaýjylar suwsuz kösenýärler. Ýaşaýjylar haýran galdyrýan esasy mesele bolsa, bu gaýtalanyp edilýän işleriň döwlet gaznasyna näçe düşýändigi diýip, etrapçanyň ýene bir ýaşaýjysy Ataga aýdýar. Ataga özleriniň şu jaýlara göçüp geleli bäri turbalaryň bir näçe gezek ýarylyp, jaýlaryň ýerzemirlerine gyzgyn ýa hapa suwlaryň akyp ýatmagynyň kösenýändiklerini, gazyň, suwuň, elektrik togynyň hälisinde kesilmeginden, liftleriň gadaly işlemeýändiklerinden kösenýändiklerini hem sözüne goşýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly arkadagy rubrikamyza gelip gowşan hat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Okuyjymyz 19-njy ýanwarda ýollanan hatyna prezidentlik wezipäňizde eden işleriňiziň jemine garasak diýip söz başy goýupdyr. Ol şeýle ýazýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 11 ýylda eden işleriňiziň jemi. Eýsem 11 ýylyň başlaryny çenli Türkmenistanyň näme ütgeşmeleri boldy. Gelin bir uçup barýan uçory alyp göreliň. Uçup barýan uçor ýere gonjak wagty ýuwaş-ýuwaşdan aşak düşýär we ýere gonyp durýar. Gynansak da Türkmenistanyň ykdysadyety şolar ýaly. Şu wagt ykdysadyet her iki hepdede aşak düşýär. Eger şol uçoryň gonuşy ýaly gonsa, Türkmenistany galdyrmak üçin näçe ýyl sarp etmeli bor. Bir söz bilen aýdanynda garip döwletleriň hataryna girmegi gaty ähtimal. Berdimuhammedow ministrligiň käbir edara kärhanalaryň işgärlerini kadr çalışmalar ýüze geçirýär. Bu eýýam Sowet Soýuzyna meňzeş. Lidere yaranokmy, aýyrmaly, ýa bolmasa ýok etmeli. Şu ýerde bolsa sorag ýüze çykýar. Näme üçin ministrleriň, edara kärhanalaryň işgärleri Berdimuhammedowyň işleýän döwründen bäri öz wezipelerini uňarmaýanlygy sebäpli onu wezipesinden aýyrmaýarlar. Gaýtam gorkularynyň öz pikirlerini içinde saklap gizleýärler. Berdimuhammedow 11 ýylyň başyna çenli prezidentlik wezipäňizde eden işleriňiziň jemlerini garasak, Türkmenistanyň ykdysadyetini öňküsünden pes derejä ýetirdiňiz. Raýatlary işsiz we aç goýýarsyňyz. We häzir Türkmenistanyň raýatlary öz durmuşlaryna kösenip ýörler. İngilizce tarapy ady karitlarynyň bahalary, dollaryň hümmeti gaty ýokary gally. Dollar olsa asla tapdyran ok. Özümizde öňýän TV-ge togy, gazy we suwy tölegledip, olaryň bermeli töleglerini hasam ýokurlandyrdynız. Vilayatlaryň ýaşaýjylary işlemek üçin Aşgabat şäherine gelýärler. Bu şäher häkimliginiň işgärleri olardan para alyp Aşgabat şäheriniň ýaşaýan kwartiralaryna ýazylýarlar. Ýangy ýakynda dostlarymyň biriniň garynnaşy 20 000 manada Aşgabat şäherinde ýaşaýan kwartirasyna resmileşdirildi. Käbirler bolsa Aşgabatyň raýatyna durmuşa çykyp ýa-da şoňa öýlenip hem şäheriň ýaşaýan ýerlerini resmileşdirýärler. Şular ýaly ýagdaýda Aşgabatyň ýaşaýjylary şol sebäpli hem iş tapyp bilmeýän işsiz az otyrlar.
Türkmenistanyň ministrleriniň, idare kärhanalarynyň işgärleri hemde raýatlary gelin pikirimizi, sözümizi bir edip öz döwletimiziň ykdysadyetini öňküsünden ýokary galdyryp durmuşymyzy jennete öwürmek üçin täzeden Türkmenistanyny prezident saýlawlaryny geçireliň. Näme üçin Gurbanuly Berdimuhammedowyň maşgalasy bilen yegenleri jennetde ýaly ýaşaýarlar. Emma biz raýatlar bir bölek çörek üçin bir-birimize tökme atmaly ýa-da bir-birimiziň etimizi ýemeli. Bu döwür aç galmajak bolup öz inilerimiziň, agalarymyzyň etini ýip çeýnemäge kaýyl. Gurbanuly Berdimuhammedow öz halkyňyza ynamsızlyk bilen garaýarsyňyz. Siz Serdar ogluňyzy bir görseň edaranyň başlygy, mejlisiň başlygynyň ornasary bellediňiz. Şeýdip siziň maşgalaňyzyň nebereleri döwleti dolandyryp pul gazanmaly. Türkmenistanyň raýatlarym açlykdan ölmeli. Häzirlerim siziň maşgalaňyz, yegenleriňiz Türkmenistanyň idare kärhanalary, banklary dolandyryp ýörler. Hormatly Türkmenistanyň raýatlary, öz gözüňiz bilen görýärsiňiz, gulaklaryňyz bilen eşitýärsiňiz. Bakanokmy ýylyň ýurdun halyny, häkimlik ynanma, beýle zalima. Hormatly dinleýijiler, okuyjymyzyň haty bolşýaly okolly, hatda aýdylanlar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöklendirmeýär. Hat bilen sizi tanyş eden Hudaýberdi Hally. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündelik bilen men Şamerdan Ulumrady Kabuldan. Awgan türkmenleriniň arasynda da medeni jemgyýetler düredildi. Medeni jemgyýetler ilim bilimi östürmek boýunça halka hyzmat edýär. Awgan türkmenleriniň ençeme guramasynyň bardygyny Awganistanyň serhetler we teri taýpalary boýunça ministriniň geňeşçisi Gurban Hajaga aýtdy. Awgan türkmenleriniň medeni jemgyýetleriniň Türkmenistanyň goldawyna mätäçdigine ol öňe. Elbette özüňiz ýaşy bilýäňiz, hemme Awganistanyň kawmlary özlerine bir medeni ojak gurabana kadam goýdular. Türkmenden hiç bir ýat bolmadygy üçin türkmen kawmlarymyz gurabany gurşadylar. Yeke bir kurabadal belki başka kurşaldı. Elbette köp medeniyet ocaklary Awganistanda döredildi. Gowy ýaxşy netije berip işläp otyr häzir. Magtum bolup Praga adında medeni jemgyýet we jurnalda adam çap edilýär. Gazet, jurnal. Hawa yeke magtum bol adda dal başga enjibenleri bar bana ýurt diýen bar, başgalaram bar, magtum boly ham bar, magtum boly enjibeniň jurnallarym çap bolýar. Ýaxşy işläp otyr. Gowy yurt guramasy tarapyndan Magtum bolup Praga adyndaky medeni jemgyýet tarapyndan Balyk welaýetinde hem Jowzjan welaýetinde okuwçylar üçin ýatak jaýlar açylypdyr. Elbette bu gepe Awganistandaky türkmenler hususan etraplarda ýaşan üçin şäherlere gelip özlerini ýokary okuwlara gelip bilmeýäni juda gynançdyr ýa-ni meseleti. Häzirçe bizim kawmlarymyz ýardamlar daşardan bar bolsa bardyr, ýatakhanalar Mazar Şerifde bar, Jowzjan welaýetinde bar, Paryap welaýetinde, Kabulda da şu etrapdaky oglanlar ýokary okuwlara geçmek üçin taýýarlyklar görüp şäherde diýilçilik edip kurslar alyp geljek üçin öz ikbaly üçin türkmeniň ikbaly üçin şolar şerde sebep ýatakhanalarnyň sebebinden oglanlar taýýarlanyp ýetişmäne mümkinçilik berdi. Medeni jemgyýetleriň Türkmenistan bilen gatnaşygy barmy? Elbette ýylda da mana
Türkmen Birleşigi diýip bir ojaqlar örde prezident ona baş borup ýylda türkmenler her ýerdäki bar bolsa bar ýerler biziň ýerdäki Türkmen Birleşikdäki uzwlary ýylda şoğa gidip şo ýerde maslahatlar geçirýärler. Elbetde aragatışyklar saklanyp dur. Awganistanda duran häzirki pursatdan peýdalanyp medeni jemgyýetleri nädip östürse bolar siziň pikiriňize görä türkmenleriň arasynda? Mene gepleşikler geçirilende de ben aýtdym biziň şu medeniýet ojaqlarymyzyň öňe girişiligi üçin bizi köpräk Türkmenistan ýardam etmese bolmaýar diýip düşünýärdim. Munyň üçin bizde häzir kadr taýýarlamak Awganistan boýunça öz ere dilimizde mümkinçiligimiz ýok. Şonuň üçin hem Türkmenistanyň ýardamy we Türkmenistany bizi goldaýyşy zerur hasaplaýaryn we şu urdudan biz söhbet etdik. Gelecekde wadalar etdiler. Bizi oglanlarymyzy Ankara Akademi ulamadan bizden adamlar alınıp gitse oglanlarymyzy we mektepde muallimler taýýarlap ere dilinde okusak ta Türkmenistanyň ýardam bolmasa mümkinçilik göremez diýip çapýar. Gepler Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizi halkara temasy bilen dowam etdirýär. Orsiýet Abaşanyň Siriýada kimiki ýaraglaryň ulanylmagy üçin Moskwa jogapkar diýen aýplamasyna gaharly gaýtagul berdi we Washingtony ýakyn unnagary ýurdunda kurşuň tamamlanmagy üçin edilen tagallarlary gömmek synanşygyny aýplady. Rus resmiýetleri Abaşanyň döwlet sekretary Rex Tillersonyň Damaskyň eteginde guman edilýän täze kimik hüjümüň pidalar üçin jogapkarçylygy ahir netijede Moskwa çekýär diýen sözlerine gaharly jogap berdiler. Prezident Vladimir Putin'in sözcüsü Dmitri Peskov 24 ýanwarda Abaşa resmiýetleri hiç bir esas ýok ýerinden netije çykarmaga gyssanýarlar diýdi. Biz Amerikanlaryň çemberleşmesi bilen düýüpden razylaşmaýar. Olar Siriýada edilen odal kim hüjüm misallarynyň hakyky derňegini bulaşdyran adamlar diýip Peskov jurnalistlere aýtdy. Daşary işler ministriniň ornwasary Sergey Ryabkov bolsa şu aralykda Birleşen Ştatlary dartgynlyk döretmek we kimik ýaraglaryň ulanylmagynyň üstüne örtmek üçin Moskwany aýplamaga bahana tapmak synanşygyna üneledi. Siriýanyň daşary işler ministrligi özleriniň şinlik hem kimik ýarag ulanýanlyklary barada aýdylýan zatlaryň ýalanlygyny, bu ýalanlaryň Siriýada krizisten çykmak edilen tagallarlaryň öňüne almagy gönükdirlendigini aýtdy diýip döwlet eýçiligindäki Sana habar gullugy habar berdi. Orsiýet Siriýada 7 ýyl golay dowam edýän urşuň dowamyny prezident Başar al-Asadyň hökümetine aýgytly harby we diplomatik kömek berdi. Bu uruş protestçiler basyp ýatyrmakdan başlandy we 100 miňlerçe adamyň öldürilmegine alyp geldi. Amerikan prezidenti Donald Trump Başar al-Asady jinaýatçy diýip atlanyrdy we günwatar hökümetleri Moskwany uzak wagt bäri BMG-nyň howpsuzlyk keňeşindäki agdalyk we veto goýmak hukugyny Asady guman edilýän kimik hüjümleri we beýleki hereketler üçin cezalandyrmakdan goramak üçin ulanmakda ünelýärler. Tillerson 23 ýanwarda Parisden çykyşynda Orsiýet Siriýanyň hökümetine kimik ýaraglary ulanmagy gadagyn edýän şertnamany bozmakda kömek berýär diýdi. Şeýledil Orsiýet geljekde BMG-nyň howpsuzlyk keňeşinde kimik ýaraglary ulanjylar jogapkarçylyga çagyrýan rezolýusiýalar sese goýulanyna veto goýmagyny besetmeli. Bolmanyna mundan saklanmalydy. Orsiýetiň BMG-daky elçisi Vasil Nebenzia Tillersonyň bu sözlerini gaharly ret etdi we Washington Siriýanyň hökümetini kimik ýaraglary ulanmakda gyssanmaç aýplady diýdi. Indi olar Orsiýetge munyň içine çekmäge synanşýarlar diýip Nebenzia 23 ýanwarda BMG-nyň howpsuzlyk keňeşine aýtdy. Siriýanyň goşuny we hökümet häzir 7-nji ýylyna giren uruşda kimik ýaraglary ulananlygyny ilgiderli ret edýär. Moskwa bolsa kimik ýaraglaryň geçmişde ekstremistler tarapyndan ulanylanyny öňe sürýär. BMG-nyň kimik ýarag ulanylmagyna garşy sanksiýa girizmek tagallarlary Orsiýetiň gaýta veto goýmagy netijesinde häzir sende başa barman gelýär. Tillerson täze urmanyň kimik ýaraglaryň ulanylmagy üçin jogapkarçylyk çekmediligiň garşysynda hyzmatdaşlygyň konferensiýasyna çykyp gürledi. Bu gurumy kimik hüjüm edenlere garşy basyşyň güýçlendirilmegini niýet edýär. Aktivistler we halas ediş toporlary 20-nji ýanwarda Damaskyň eteginde fitneçileriň elindäki ýerde ýaşaýan adamlara garşy ulanylan zäherli gazyň 20 golay asuda adama ziýan ýetirenligini we bu hüjümüň Siriýanyň hökümetinden görülýänligini aýdýarlar. Hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.